Salam dostlar. Neşörde Bybit birjan giň işleýini düşündürip geçeýin. Bybit birjan registrasiýa verifikaçiýasy YouTube'da, Telegram kanalymyzda bardyr göreňiňiz. Şörde silkalaryny goýjak. Silka däl adyny goýjak. Liçka ýazsaňyz silkalardan berjek. Şöre verifikaçiýa deňizden soň ökman depozit salmak däl. Siz bilmeýän bolsaňyz, düşünmeýän bolsaňyz ilki içini öwrenip demoda zatlar satmany öwrenip bilýän onuň nämeler edip bolýar şol zatlaryny gyzyklanyp prosto giňişleýini düşünüp geçeýin. Targawat bölünme, spot, futures, onuň metallar alyp satyp bolýar, gyzyl, kümüş, onuň aksiýalary, iPhone aksiýasy, onuň Nvidia aksiýasy, onuň Google'un aksiýasy, dünýäňizde grupny aksiýalardan alyp satyp peýdalanyp bilýän. Onuň ştaýda kart tip berwa, kartama söýleýän. Ýörüýte Bybit'iň öz kartyny. Bu karty näme gerek diýen bolsaňyz, neşe daşary ýurtdan zat sargaýanlar bolýar-da. Ne Mastercard bilen bile işleýär şol Bybit kart. Şonda töleg edeýin diýseňiz, ne Hytaýdan, başga Amerikadan, Türkden, dünýäniň köp ýurtlarynyň, köp saýtlarynyň şu Bybit kartyň bilen töleg edip bilýäňiz. Onuň şörde näçe aksiýalary, şertler, datlar görkezýär. Onuň gadawy näçe prosent plus cashback berýär, 2%-den 10% arar. Demo trading diýip baýny şörde instrument diýen ýer gelýän bolýar. Şörde demo trading. Demo tradingiň maksady size yalan pul berýär, yalan pul ýemde USDT satyn kriptovalutany alyp satmany öwrenmeňiz üçin birjan özi pul berýär, 5.000, 50.000 dollar ýaly pul berýär. Biz şo puly alyp satyp öwrenip bilýäňiz ýöne çykardyp, da edip o puly oňýaly bilýäňiz. Ýöne prosto içinde şo kriptovalutary alyp satyp öwrenmeňiz üçin. Onuň limitini, reňeşini, şo zatlary barlap görüp öwrenip bilýäňiz. Aksiýalar aljak bolsaňyz, neşerden aksiýa, metal, liboy zatlaryny köp funksiýonlar neşerde TradFi diýip bölünme, şoňa girýän bolýar. Şu taýda görkezýär. Şu TradFi bölüme gireňizde ilki bilen öňüňize çykýan zat gyzylyň bahasy grafiki çykýar. Amerikanyň birjasynaky gyzylyň bahasy şu. Şu addan moment $4,101. Ondan şörde bir günlük grafikde oýlan, 4 saatlikde oýup bolýar, onuň 1 saatlik, 15 minut, 1 minutlyk haýsy näme gerek bolsa, ne 1 aýlyk, hepdelik şolaram görüp bilýäňiz, näil grafikler üýtgeýär. Şoňa görä özüňiz analiz edip pikiriňizi jemläp bilýäňiz şordan. Ne gyzylyň maksimal barkaýdan bahasy $5,582, $5,500 barkaýtýar primärne. Soň näçe alyjy bar, näçe satyjy bar, şu ýaşyl ýerde görkezýän stakan ýa şu orientirowany likvidness diýip ýeriň aşagynaky alyjylaryň bölümi, gyzyllar, satyjylar, aşaky ýaşyllar bolsa satyn alyjylar. Şöyle instrumentler var, çyzaýyn diýseňiz, olatlaryň peýdalanyp bilýän. Onuň şu how USDT diýen ýeri barýan bolýan. Ştaýda metal diýip ýere ýatyp dur. Şu metala girýän bolýan şörde silver US dollar diýe şoňa bassaňyz Amerikan birjasynaky kümüşüň bahasy. Onuň kümüşüň bahasy $59.
maksimal barkaydan yeri $1120 barkaydyr maksimalny. Ne bärde de stakany görkezýär, ne gyzyllar satyjylar ýaşyl reňkdäki görkezlenler bolsa satyn aljylar. Soň şutaýda başga-da metallar we birnäçe metallar bar. Alyp sataýyn diýseňiz, palladium, platinum, aksiýa diýip bölünme. Aksiýa girýänler başda Tesla dur, Intel, Nvidia. Tesla'nın aksiyasına girip göremizde. Grafikçikka. Şu an Tesla'nın bir aksiyası $403. Yani şu önkü grafiklerde atlar görkezler şurada önkü näçe baha var kaydypdyr, minimal näçe düşüpdir. Intel kampanyasının aksiyası. Intel kampanyasının bir aksiyası $109. Şu atkı bahası. Ondan yakına vaatlarda bahası galypdyr, ne şurada. Ne Mart ayının 31-inden başlap ne galyp başladyr reynek bahası. Nvidia aksiyası. Nvidia kampanyası şu adına $201 aksiyası. Opşi Nvidia kampanyan kripto reynekdäki agramy $1 trillion agram bar. Edil bärde görkezlenok ýöne CoinMarketCap'da informasiýalar beripdir. Kapitalizasiýa näçe agram bardygy. Näşerde Microsoft'un bir aksiyası $384. Google'un aksiyası $355. Şu kampanyaların her birinin kapitalizasiýasy agramy $1 trillion agram bar. Opşi diýmek bolýar şu krupny motion kampanyalar ýöne bahasy çalt oýnap galyp düşüp nemetken zatlar däl, eleki token alyp satanýarlar. Kampanyalan uly işläp duran arkasynda ofis uly kampanya bolup dur, işläp dur. Onuň bahasyny reske oýnap düşürüp galyryp oýnýar nemedilen o gaty bir belli bir neme bolmasa sebäp bolmasa Netflix, McDonald's, Netflix'in aksiyası $76, McDonald's $276, iPhone'un aksiyası $315. Şurada grafik görkezýär. Minimal düşen bahasy, maksimal baran bahasy. Disney, Alibaba, hemen bilýän bolsaňyz şu belli kampanyalar atlarynyň tanıştyr. Başka näme aksiýalar bar şurada? Visa kampanya aksiyası. Spotify'ın aksiyası $485. Coca-Cola'nın aksiyası $82. Şunun dowamyny 24 satyň dowamyna 1% pese düşüpdir. Grafiğini görenliyseniz şurada. Maksimal baran ohasy pese düşen ohasy görkezdir. Şutaýda valyuta diýip bölünme, valyuta bolana
Ýurtlaryň arasyndaky her ýurdun pul birligi bolşaly, hersiniň hem öz gymmaty bar. Şu her ýurdun öz gymmatynam şu ölçäp görkezýän yerler bar şurda. Amerikan dollary Türk lirasyna aýdylany. 1 dollara 46 lira düşýär. Paşty 47 lira düşýär. Meselem 1 dollar bölürçek bolsaňyz, ýani Türkiýe bar 1 dollar bölürçek bolsaňyz, eliňde 47 lira pul berýärler. Şu valyuta diýen ýeriň ýanyna çyzjak ba, strelka çykba, şoňa basýan zolny tovar diýip ba. Bu towara geçeňide ine kakao aksiyasy görkezýär. Kakao aksiyasy grafigi şu wagtky bahasy görkezýär. Maksimal baran bahasy, düşen bahasy grafikde bolan hereketler görkezýär. Onuň Coffee Arabica coffee'ň şu wagtky bahasy maksimal baran beri näçinji ýylda bardyr, haçan şoňa bardyr şu zatlaryny görebilýär. Pauta, cotton. Pauta 0.75. Şu wagtky bahasy, onuň bahasy galan ýeri haçan galypdyr. 13-nji maýda diýär. 13-nji maýda 2026-njy ýylyň 13-nji maýyna galypdyr. Onuň gazyň bahasy. Onuň tebi gaz, onuň orange juice diýär. Apelsiniň sowy. Şu zatlara manfaatlayan targawat edýändiňiz soya, şeker, buğday var. Buğdayın bahasy şu wagt 6 dollar. Dollarda ölçenende. Şurada passivni dohodlar var. Ýani şu banking diýen ýer gelýän zolyn. Şu örnek beri var. Şuna bassaňyz passivni dohod alýan gadowy uzak wagtlaryň näçe ýyllyk pul ýatyrsaňyz näçe prosent size gadowy näçe prosent pul berseňi görkezýär. Bu prosentler gadowydyr. Şoň tokenni meselem Bitcoin satyn alyp şu passivni dohoda goýsaňyz size ýyllyk näçe prosent berseňi görkezýär. Efir, USDT başga denişler ýaly passivni dohoda goşulyp bolýan, passivni dohod gazanyp bolýan funksiýalar we ýerler we bölümler. Onuň her gaýtmýaly karta dünýäniň köp ýerlerde kart төлegi edip bolýar. Ondan şu karty açmak isteseňiz de prosto Bybit birjasyna açyk goýan bilýäňiz. Ondan төлegi edýäňiz fiziski kartyny eliňde almaňyzda da şoň bilen төлegi edip bolýar. Ýöne alaýsaňyz gelse sargasaňyz kartam gelýär. Sargany ulanlar bar, özümden sargadyk geldi kart ulanyp bolýar. Onuň Bybit birjasyna bir näçe aksiýalar bolup durýar. Her hili nagradalar, zatlar utup bolýar. Onuň şolardan peýdalanyp bilýär. Sağ olun dostlar, başka da şular ýaly videolar goýlar. Like basyp podpisat etmeyi ýatdan çykarmaň. Sağ olun. Bybit birjasy barada näme sorularyňyz bolsa kommentariýada belläň.